Kiev'in merkezinde jemlenen protestçiler geçen ýylda Ukrainanyň häkimet başyndan çetleşdirilen öňkü prezidenti Viktor Yanukovyça garşy demonstrasiýalarda urulyp ýenjilen ýa-da öldürilen protestçiler üçin adalaty talap etdiler. 1 dekabrda geçirilen protest aksiýasynda rewolýusiýanyň bolan döwrüne degişli maglumatlaryň ýazgysy eşitdirildi. Amnesty International guramasy 100 çemet adamyň ölümi we hat köp adamyň urulyp ýenjilmegi üçin hiç kimiň jazalandyrylmanlygyny aýtdy. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede maýyplar boýunça geçirilen konferensiýa 350 çemet adam şol sanda resmiler, aktivistler we halkara guramalarynyň wekilleri gatnaşýarlar. Konferensiýada jemgyýetleriň initsiatywalarynyň Täjikistanyň garyp we maýyp raýatlaryna nädip kömek berip bilýänligi ara alınıp maslahat edilýär. Aktivistler hökümetiň initsiatywalarynyň ýeterlik däldigini we enatalaryň hem öz çağalarynyň jemgyýetde ornaşmagy üçin has köp tagalla etmelidigini aýdýarlar. Awganistanda yerli media toporlar prezident Ashraf Ghani'nin informasiýa leterliligi barada kanuna gol çekmegini maqulladylar. Naýatly media instituty täze kanun barada optimizm bildirdi. Kanun 5 ay mundan öň parlament tarapyndan maqullanypdy. Emma tanqidçiler kanunyň häkimetlere milli howpsuzlyk maksatlary bilen baglylykda informasiýany ýaşyrmaga ruhsat berýänligini aýdýarlar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.